Salam mehriban imanı doğanlam. Doğruluk yolu gepleşimide hoş geldiniz. Sizin bilen geçen gepleşiklerimizde Rabbin mukaddes yazgılarının köne ahd bölümünden Yusuf Peygamberin tarihinden durmuşun dürlü ýagdaýlaryna Hudaýa bolan iman arkaly we onun akyldarlygy, ajaýyp ýörelgeler arkaly yeňişli ýaşamagy öwrenipdik. Bugünkü gepleşimizde hem biz Yusuf'un tarihini öğrenmeye devam ederiz. Bir gedek men daşary ýurda gitmeli bolanymna, pasportumu öýde unudanym ýadyma düşýär. Eger aýalym onu wagtyny aeroportda ýetişdirmedik bolsady, men samolýoda minip bilmän barmaly ýerime ýetmän galyp biljekdim. Käwatlar bolsa, çağalaryma onu ýa-da muny edin diýip iş buýurup gidenimne ýadymyzdan çykypdyr diýip berja etmedik halatlary bolýar. Aslına seýresek olaryň ýadyndan çykman, oýuna güýmenip muny etmänliklerini men görýän. Biz insanlar watal gerek bolan zatlary ýa-da wajyp bolan bir zady unutýarys. Käbir adamlar munna ýatkeşligini bahane etseler, başgalar ünütsüzligini bahane edýärler. Sizin ýatkeşligiňiz nähili? Her bir zat ýadyňyzda durýarmy? Köplenç özüňiz üçin wajyp zatlary ýatda saklaýansyňyz. Emma başgalaryň bähwidi üçin zatlary ýada eden ýaşylyklaryny welin bir gyra goýup, belki de unutýansyňyz. Erwet tarapy bolsa, biziň başgalar tarapyndan unutulmagymyzdyr. Dogry dälmi? Siz hemmeler öňe gidip, sizi ýatdan çykaran ýaly duýup gördüňizmi? Dostlaryňyz, dogan garyndaşlaryňyz, hassa üstünlikli zatlary ew bolup, özüňizi iýizde galan, unutulan ýaly duýup gördüňizmi? Dostlaryňyz, dogan garyndaşlaryňyz belki de siziň aladaňyzy eden nädir? Bu zatlara ew bolanlaryna belki sizi ýatdan çykaranlar, sizi ýatlayan hem däldirler. Bu ýagdaýlarda hatda Hudaý hem meni unutdy diýip pikir eden ýagdaýlaryňyz bolanlar. Bugünkü gepleşimizde öwrenjek Yusuf Peýgamberiň tarihi bize Hudaýyň bize hiç haçan unutmajagyny söwüd edýär. Hudaý hemişe hem biziň düşen ýagdaýlarymyzy, duýýan duýgularymyzy bilýär. Bu sebäpden Hudaý her bir ýagdaýymyzdan çykalga atýança Yusuf ýaly biz hem dogry zatlary etmege dowam etmeliriz. Başgalar tarapyndan unutulan bolsaňyz da, Hudaý özüni söýýänleri ýatdan çykarýan däldir. Gelin bu wagt Yusuf'un tarihi barada mukaddes ýazgylardan okalyn. Gelip çykyş kitaby 39-njy bab. Ol Yusufy tutup, paçanyň tutsaklarynyň saklanýan zynnanyna saldy. Şeýdip, Yusuf zynnanyna oturdy. Ýöne Reb Yusuf bilen bolup, oňa merhemet etdi. Yusuf zynnanyň başlygynyň göwnünden turdy. Zynnanyň başlygy ol ýerdäki tutsaklaryň ählisini Yusuf'un eline berdi. Yusuf zynnanyň ähli iş üçin jogapkärçilik çekdi. Zynnanyň başlygy Yusuf'un garamagyndaky zatlaryň hiç biri bilen gyzyklanmaýardy. Çünki Reb Yusuf bilen bolup her bir işine oňa üstünlük berýärdi. Geçen gepleşimizde Yusuf'un öz hojaýynynyň aýal tarapyndan töhmet atylyp, zynnana atylandygyny siziň bilen öwrenipdik. Müsir şahynyň jan penalarynyň başlygy Yusuf'un ýaşylyklaryny, hojalygyna getiren bereketlerini unutup, bir yalan töhmede ynanyp, onu zynnana attyrdy. Emma bu ýagdaýynda hem Hudaý Yusufy taşlamady. Ol Yusuf bilen biledi we oňa merhemet etdi. Yusuf bu düşen ýagdaýyna seretmezden Rebbine we onuň hakykatlaryna ynamlar galdy. Yusuf, men şeýle gowy zatlary etsemne, Hudaýa ynamlar bolsamna, Reb meniň zynnana girmeme ýol berdi diýip Hudaýa şüphelenmedi, oňa gahar etmedi. Tersine Rebbin özü bilenligine bil baglady. We Hudaýyň özüne sowgat beren syýlaklaryny, ukyplaryny eljellik bilen berja etdi. Bilşimiz ýaly baştan başlap Hudaý Yusufa gelecek barada arzu etmek we ýolbaşçy bolmak ukybyny beripdi. Bu sebäpden Yusuf
hatta zınnanyň içinde hem bu ukyplary bilen hyzmat etmege dowam etdi. Netijede Yusuf zınnanyň başlygynyň göwnünden turdy. Yusuf'un ýagdaýyna seredip görüň. Ol bir wagtlar kakasy Yakup peýgamberiň iň söýgüli ogludy. Soňra ol gul boldy. Emma ol şonda da anamdarlyk bilen gulluk etdi. Bu wagt bolsa bir jenabyň öýüne dolandyrıcı derejesine çykan gulluk derejesinden iň pes dereje, ýagny zınnana düşdi. Emma bu ýerde hem ol özüne verilen işi gowy ýerine ýetirdi. Çünki Hudaýyň özü bilenligini we merhemet edenligini Yusuf bilýärdi. Şonuň üçin hem zınnanyň başlygy Yusufa uly jogapkärçilik we zınnany dolandyrmagy tapşyrdy. Zınnanyň başlygy Yusufa şeýle bir ynandy welin, hatda onuň garamagyny nakyzy atlaryň hiç biri bilen gyzyklanmaýardy we alada hem etmeýärdi. Bularyň esasy sebäbi hem çünki Reb Yusuf bilen bolup her bir işine ona üstünlük berýärdi. Reb biziň bilen bolmasa, biz her bir işimizde üstünlük kazanıp bilmez. Eger okyplanmady, syýlaglanmady Reb bermese, onu näçe onu ýadamuny etjek bolup jan çeksek-de biz başarmarys. Şonuň üçin biz imanlylar Rebbiň bize beren ruhy syýlaglarynyň we okyplarynyň nämedigini bilmelidiriz. Ve her bir ýagdaýda Hudaýyň özümize ananyp beren syýlaglaryny we beren hyzmatyny anamly Hudaýyň şöhraty üçin berja etmeliriz. Yusuf özüne ananyp berilen syýlaglaryny amatly pursada garaşman berja etdi. Kynçylyklarda hem, üstünlüklerde hem onuň häsiýetleri üýtkemedi. Ol hemişe Rebbiň dogry ýoluna ananlar garly we Reb hem Yusuf bilen bolup ona merhemet etdi. Her bir işine üstünlük berdi. Biz imanlılar Rebbe olan anamyza, yaş wagtymyzda, kämillikde ösmedik wagtymyzda köplenç öz güýjümizde, ukyýymyzda, syýlaglanmyzda bil baglaýarys. We köp zady özümize bil baglamak arkaly we özümiziň kämil bolmadyk düşünjelerimiz we bilimlerimize bil baglamak arkaly etmäge çalışýarys. Käwatlar hatta nähildir bir üstünlüge eýe bolýarys we bulary men etdim ýa-da men gazandym diýip tekebbirlige, menmenlige, şöhrat paradlyga beslenýänler hem var. Elbetde muny açykdan açyk aýtmasak da, edýän hereketlenmez, özümizde alyp barşymyz, häsiýetlenmez, Rebbiň isleýän häsiýetlerini bizde görkezmeýär. Bize Hudaýyň akyldarlygy ýetişmeýär. Rebden akyldarlyk soramaýarys. Edýän bu ýa-da ol işimizde Rebbiň biziň bilenmi ýa-da ýokdugyny ünüs bermeýäris. Rebbi çağırmaýarys. ýa-da ondan akyldarlyk gözlemeýäris. ýa-da ýeten üstünlüklerimizi Rebbiň şan şöhraty üçin etmän öz adamyzyň beýgelmegi we adamlaryň bize beýik baha bermegi üçin edýän halatlanmaz bolýar. ýa-da düşen ýagdaýymyza qaýyl bolman başbadarlyk, iňirdäp dawa jenjel etmek ýa-da özümiziň dogrudygymy suwd etjek bolup söweşlere, dawalara başurýarys. Bularyň hiç birini hem Yusuf'un häsiýetlerine we durmuşyna görmeýäris. Soňra Yusufa zınnana nämeler bolýar diýip soramaňyz mümkin. Gelin bu arada ýazgylardan ýene okalyň. Bir näçe wagtdan soň Misir paçasynyň baş sakysy bilen baş nan bişirjisi paçanyň göwnüne degdiler. Bu ikisine faraonyň gahary geldi. Ol bulary jan penalaryň baş tutanyň öýündäki zınnana, Yusuf'un saklanýan zınnana saldy. Jan penalaryň baş tutany Yusufu olaryň baş tutan edip goýdy. Yusuf olara hyzmat etdi. Olar bir näçe wagt zınnana boldular. Bir gece Misir paçasynyň tutsaglykda saklanýan sakysy bilen nan bişirjisi düýüş gördüler. Düýüşleriň hersiniň özüne mahsus ýorgudy bardy. Daň bilen Yusuf bu ikisiniň ýanyna geldi. Olar bir hili ünjülediler. Ol bu tutsaglardan "Bugün näme sebäpden ünjüli görünýärsiňiz?" diýip sorady. Olar Yusufa
Biz düýüş gördük. Ýöne onu yorup biljek adam ýok diýip jogap berdiler. Ýusuf olara, "Yorgut Hudaýdan dälmidir näme? Hani düýüşiňizi maňa gurrun berin" diýdi. Görşümüz ýaly Ýusufyň bolýan zindanyna 2 sany täze adam geldi. Bular şol döwürde uly paçalyga eýe bolan, Müsir paçasynyň köşkünde hyzmat edýän 2 sany wajyp adamlardy. Biri paçanyň baş sakysy, beýlekisi bolsa baş nan bişirjisidir. Bu adamlar gelip Ýusufyň jogapkärçiligine düşdiler. Çünki Ýusuf bütün zynnanyna tutsawdaklaryň aladasyny etmek we zynnany dolandyrmak wezipesine zynnanyň başlygy tarapyndan bellenipdi. Ýusuf olaryň başlygydy we olara seredýärdi. Ýusuf zynnanyňky adamlar barada çyn göwünden alad etdi we pes göwünlük bilen olara hyzmat edýärdi. Ol wezipesiniň olardan beýikdigine esaslanyp tutsawdaklaryň ýagdaýyna beperwa seretmedi. Ulumsylyk edip olary ezmeýärdi. Tersine hatta olaryň çuňur kalbyndaky üncülerini hem görüp bildi. Ýusuf paçanyň bu 2 emeldarlaryna hyzmat etdi we olaryň bir gün aladaly oturanyny görüp olardan "Bugün näme sebäpden üncülü görünýärsiňiz?" diýip sorady. Olar özleriniň bir gorkunç düýüş görenliklerini aýtdylar. Ýusuf olara ýardam etjekdigini we düýüşleri ýormagyň Hudaý tarapyn bolup biljegini olara ýatlatdy. Hudaý Ýusufa düýüş ýormak we gelejekdäki boljak zatlary saýgarmak okuýygyny beripdi. Hudaýyň Ýusufa bu okuýygy bermegi hem Hudaýyň Ýusuf bilendiginiň alamatydy. Ýusuf özündäki okuýygyny özünden edip görkezmäge hereket etmedi-de, munyň Hudaýdandygyny olara görkezmäge çalyşdy. Hudaý elbetde Ýusufyň durmuşyna bu düýüşler arkaly hem işleýärdi we olar arkaly onu esasy maksadyna tarap alyp barýardy. Ýusuf Misre gulçuluğa satylanyna 17 ýaşyndady we zyndandan çykanyna 30 ýaşyndady. Ol ömrüniň 13 ýylyny gulçulukda we zyndanda geçirdi. Ýusuf soňra 30 ýaşynda Misriň paçasy Faraonyň sag eli, ýagny baş weziri derejesine göterildi. Emma bu derece ýetýänçe 13 ýyllap dürli kynçylyklardan geçmeli boldy we bular netijesinde türgenleşdi. Tertip düzgün bilen geljekki derejelerine taýýarlandy. Ýusufyň bu 13 ýylyň dowamynda başgalara pes göwnlükde hyzmat edip geçen ýoly soňra ýetjek beýik ygtyýarly derejesine we ýol başçylygyna eltýän ýol boldy. Köplenç ýetiljek derejeler, gazanyljak üstünlükler Hudaýyň bizim durmuşymyzda beren her bir ädimine nähili hereket etjegimize baglydyr. Hudaýyň ajaýyp maksadyna ýetmek, onuň bizi emele getirjek gowy Hudaýhon häsiýetleri we olarda ýaşamak yeňillik bilen bize gelmeýär. Dünýäniň yalan we günäli ýollarynda gezmek yeňildir we tizden tiz köplenç isleýän zatlaryňa seni eltip biler. Emma olaryň soňy bedbatlykdyr we dowzak odudur. Emma hakykat ýoly, Hudaýyň bizi çagyrýan ýoly kyndyr. Emma bizi hakyky Hudaýdan gelýän batlylyga, şatlyga we parahatlyga we soňuna baky cennet mekanyna eltýändir. Adamlaryň köpüsi Hudaýyň ýolundan dälle özüniň isleýän, bu dünýäniň helakçylyga alyp barýan ýolundan barýarlar. Bu arada Süleyman Peýgamberiň Pähimleri kitabyna hem Hudaý ine şeýle diýip duýduruş berýär. Ýol bardyr, adama dogry ýaly görünýär. Ýöne onuň soňy ölüme alyp barýar. Bu duýduruşa ünüs bermemiz gerekdir we durmuşymyz barada oýlanyp haýsy ýoldan gidýändigimizi anyklamalydyr. Eger nädogry ýolda bolsak, onda bular üçin towba edip Hudaýyň dogry ýoluny gözlemelidir we onuň bize aýan eden we mukaddes ýazgylarynda bize görkeden ýoluny tapyp ondan gitmelidir. Gadyrdan iýleşim. Sen haýsy ýoldasyň? Şeytanyň bu dünýädäki yalan ýollarynda mısın?
ýa-da Hudaýyň beren ýolundan barýarmysyň? Bu arada İsa Mesih Rabbimiz hem şeýle diýipdi: Dar gapydan girin. Sebäbi helakçylyga eltýän gapy iňlidir we onuň ýoly giňdir. Bu ýoldan girýänler köpdir. Emma ýaşaşy eltýän gapy iňsizdir. Ýoly dardyr. Bu ýoly tapýanlar azdyr. Hudaýyň hakykat ýoluny tapmak aňsat däldir. Eger üns bermeseňiz, kalbyňyzdan çyndan Hudaýy gözlemeseňiz, onda Hudaýyň ajaýyp ýoluna alyp barýan gapyny tapmarsaňyz. Bu dünýädäki zatlar we kalbymyzdaky günäli isleglerdir höweslerimiz bizi nädogry gapylardan girizär we helakçylyga alyp barýan ýollara eltär. Dünýäniň ýörelgelerine, günäli isleglerine gezýänler gaty köpdir. Ýa-da dogry ýaly görünýän yalan dinlere ananyp ýaşaýanlar köpdir. Olara goşulyp, giň ýollan ýöremek yeňildir. Emma bu wagt yeňil bolsa da, ýa-da tanymal, üstünlükli bir ýol bolsa da, soňy helakçylikdir. Hudaýyň hak ýoluna açylýan gapy dardyr. Ýol iňsizdir we ondan ýöremek kyndyr. Emma bu ýol bizi hakyky batly ýaşaýşa, ýagny Hudaýyň maksadyna we islegine ýaşap, onuň razylygyndan gelýän şatlygyna, parahatlygyna beslenen ýaşaýyşdyr. Siz bu dar gapydan girip Hudaýyň ajaýyp bereketlerinden dolu ýoluna ýöremek isleýäňizmi? Bu gapyny gözleýäňizmi? Hudaý gutuluşuna alyp barýan dar gapysyny we ýoluny biziň üçin belledendir. Hudaý bize hakykat gapysyny we ýoluny berdi. Mukaddes ýazglarynda bu gutuluş gapysynyň we ýoluň İsa Mesihdigini bize Hudaý öwredýär. İsa Mesih Rabbimiz men gapydyryn, men ýol, hakykat we ýaşaýyşdyryn diýip aýtdy. We muny durmuşy, ölümü we ölümden direlişi arkaly hem bize suwd etdi. İsa Mesih'e iman edenler Hudaýyň gutuluş gapysyndan girerler we Hudaýyň hak ýoluna gezerler. Elbetde bu ýolda kynçylyklar, eziýetler we terbiýelenmekler bolar. Emma bular bize Hudaýyň maksadyna ýaşamagyň batlylygyny berer we Hudaýyň bizi emele getirjek ajaýyp dogry häsiýetlerini emele getirer. Ve olar arkaly da biz Hudaýyň bereketlerine ew bolup ýaşap, onu şöhratlandyryp gezeriz. Yusuf durmuşundaky dürli synaglaryna we kynçylyklaryna Hudaýyň bu ýolundan dänmedi. Tersine bu ýolda öňe ilerledi. İmanyna ösüp berkedi. Yusuf'un taryhyna gaýdyp gelsek, ýazgy ine şeýle dowam edýär. Baş taky düýşüni Yusuf'a gurrun berdi. Düýşümne üzüm ağacyny gördüm. Üzüm ağacynyň 3 şahasy barmış. Ol ösüp gülleyärmişinne, ona üzüm salkymlary peýda bolýarmış. Faraonyň käsesi hem meniň elimdemiş. Men üzümi Faraonyň käsesine sykyp, käsäni oňa uzadýarmyşym. Yusuf oňa şeýle diýdi. Düýşüň ýorgudy ine şeýle. 3 şaha 3 günler. 3 günden Faraon seni zyndandan çykaryp, sana yine öňkü wezipesini berer. Sen Faraony yine de edil öňkü sakylyk eden wagtyndaky ýaly onuň käsesini eline berersiň. Başynan bişiriji hem Yusuf'un düýş ýormagy öktedigini görüp, men hem düýş gördüm. Depemne 3 sebet çörek barmış. Sebetleriň iň üsküsünde Faraon üçin undan bişirilen dürli nymatlar barmış. Olary guşlar ýýärmiş diýip Yusuf'a düýşüni gurrun berdi. Yusuf oňa, düýşüň ýorgudy ine şeýle. 3 sebet 3 günler. Yine 3 günden Faraon seni zyndandan çykaryp dardan asar. Guşlar senin etini ýerler. 3 günden soň Faraon öz doglan günü münasibetli emeldarlar üçin mejlis kurdy we baş taky bilen başlan bişirjini de zyndandan çykardyp öz emeldarlarynyň öňünde durdy. Edil Yusuf'un ýorşy ýaly. Faraon baş takyny yine öňkü wezipesine belledi. Ol Faraona sakylyk etdi.
başlan bişiricini de Yusuf'un aydışı ýaly padşa dardan astırdy. Bu tarihte biz Yusuf'un bu iki emellara düşünü yorup berendigini ve baş takynyň ýene de faraonyň ýanyndaky beýik derejesine göteriljeğini aýdandygyny görýäris. Şonu Yusuf ondan şu zady haýyş edipdi. Ýöne günüň gowlaşanna meni hem ýatla, maňa ýagşylyk edäý. Faraonyň meni de zyndandan çykarar ýaly. Men hakda ona gurrun ber. Çünkü men Ýewreýleriň ýurdundan ogurlanyp getirildim. Hatta şu ýerde de Müsirde zyndana taşlanar ýaly men hiç hili günah etmedim. Yusuf ondan köp zat islemedi. Diňe gowy gününe Yusuf hem ýatlamagyny we zyndandan çykmagyna ýardam etmegini sorady. Emma baş taky bolsa Yusuf hakda pikir hem etmedi. Ol onu ýadyndan çykardy. Bu wakada biz Yusuf'un ýene de insanlar barada alad edip, ýagşylyk edip, garşylygyna ýagşylyk görmändigini, onuň eden ýagşylyklarynyň unutulandygyny görýäris. Derejesine göterilen baş taky Yusuf hakynda pikir hem etmedi. Onu ýadyndan çykardy. Yusuf'un zyndandaky eziýetleri we kynçylyklary dowam etdi. Emma Hudaý Yusuf'u ýadyndan çykardymy? Elbetde ýok. Hudaý henizem Yusuf bilen biledi. Gadyrdan doganım. Belki senem Yusuf ýaly eden ýagşylyklaryňa ýagşylyk alman, ýamanlyk görýänsiň. Ýa-da senin de eden ýagşylyklaryňy ýakynlaryň, dostlaryň ýadyndan çykaryp, sen hakynda pikir hem edýänlerler. Sana belki salam hem berýänlerler. Ýa-da halyňy soraýanlarlar. Özüňi bir unudulan, hasap edilmeýän biri ýaly duýýansyň. Hatta Hudaý hem bu ýagdaýyňda seni ýatdan çykaran ýaly pikir edýän halatlaryň bolanlar. Emma Hudaý öz balalaryny hiç haçan hem ýadyndan çykarmaz. Ol insanlar ýaly däldir. Ol hiç haçan ýalňyşýan däldir. Ol her bir zady Yusuf'un durmuşuna ulanyp, onu beýik maksadyna ýetmäge we wezipesini ýerine ýetirmäge taýýarlaýşyna seredip, biz hem ona ananyp bileris. Käwagt biz Hudaý biziň bilen däl ýaly, bizi taşlan ýaly duýup bileris. Emma onuň biziň bilendigini, bizi hemişe söýýändigini we biz barada alada etjekdigini bilip bileris. Bulary etjekdigine Hudaý bize söz berýär we Hudaý sözüne durýanlar. Yusuf baş takynyň özüni ýatdan çykarandygyny bildi. Ýöne ol Hudaýyň ýolundan dänmedi de, bu ýolla Hudaýyň özüne beren okyplary we siýlaglary bilen adamlara hyzmat etmegini dowam etdi. Hudaýyň planynda gezýän imanlar üçin tragediýa ýa-da paçygaly ýagdaý heniz ýoluň soňu däldir. Gynanç we ruhdan düşmek heniz durmuşyň iň soňky sahypasy däldir. Eziýet we agyrlar ýagdaýyň asyl soňu däldir. Her bir ýagdaýda hemişe iň soňky nokady Hudaý goýýanlar. Eger imanly hökmüne bu hakykaty ýatda saklasak, Yusuf ýaly durmuşymyzda gelýän her bir kynçylyklarda we synaglarda, hatda bizi hemmeler ýadyndan çykaranlarynda hem biz iman ýolumyzdan dänmän öňe gidip bileris we ýeňişli ýaşap bileris. Eger bu wagt özüňizi Yusuf'un bu ýagdaýynaky ýaly ýagdaýda görýän bolsaňyz, bu ýagdaýdan ýeňişli geçmek üçin ine bu üç ädimi berja etseňiz size peýdaly bolar. Birinciden, bu ýagdaýda ünsüňizi Hudaýyň siziň bilen boljakdygy we bu ýagdaýyňyzda size ýardam etjekdigi baradaky wadalaryny ýatlaň. Olara inanyň. İkinciden, başgalara hyzmat etmegiňiz üçin Hudaýyň özüňize beren okyplaryny we siýlaglarynyň nämedigini bilin we olary ösdürmek barada hereket edin. Üçüncüden, bu kynçylyklaryň içinde ünsü özüňize däl, özüňizdäki Hudaýyň beren okyplary bilen nädip başgalara hyzmat edip biljekdiňize gönükdirin. Diňe özüňize näme edilmegini däl, başgalaryň nähili ýardama mätäçligi barada pikirlenin we güýjüňizi, okybyňyzy olar üçin sarp edin. Rabbimiz we halaskarymyz İsa Mesih'e iman edip, Hudaýyň ruhy maşgalasyna goşulan balalaryny Hudaý çuňur söýýänler we her bir ýagdaýynda
olaryň ýanyndadyr. Biziň durmuş kynçylyklarynyňky ýükümidi Rabbimiz İsa bile çekişýär we olardan yeňişli geçmegi bize öwredýär. Eger bu wagt özüňizi bu göreşde yeňilen ýaly ýa-da argyn we agyr ýüklü duýýan bolsaňyz, onda İsa Mesihiň ine bu sözlerini ýadda saklaň. Ol bize teselli berer. Her bir ýagdaýymyzda bize dogry we pesgönlükde ýaşamagy öwredip, bize rahatlygyny berer. Ol şeýle diýdi: Ey argynlar, agyr ýüklüler, meniň ýanyma gelin, men size diňçlik bereýin. Meniň boýunturugymy dakynyňla, menden öwreniň. Men mylaýym hem pesgönlüdirin. Janyňyz rahatlyk tapar. Meniň boýunturugym ýumşakdyr. Ýüküm yeňildir. Amin. Adamlar İsa Mesihiň ýygyna ermäge taýýar olanlaryna oňa ýönekey dilek arkaly ýüzlenip bilerler. Mümkin sen eýem İsa Mesihi öz ýüregiňe çagyrmaga taýýarsyň. Eger bu şeýle bolsa, häzirki aýdyljak dilege ümsüm öz ýüregiňde goşulyp bilersiň. Rabbim İsa, men sana mätäç. Meniň günälerim üçin haçta janyň gurban edeniňe men minnettar. Men öz günälerimi boyun alýan we towba edýän. Men öz durmuşumyň gapysyny açyp, seni öz halaskarym we Rabbim hökmüne kabul edýärim. Meniň günälerimi bagyşlap, maňa baky ýaşaýyş berýäniň üçin minnettar. Meni öz islegiň boýunça özgert. Şeýlelikde men seniň ýüzüňe eriji bolaýyn. Amin.